Samba we Sewiş sambasy boýunça dünýä kubogyny almak uğruna Kyrgyzstanda geçirilen halkary ýarşynda türgenlerimiz baýrakly ornlar eýlediler. 14 döwletden 250 türgeniň gatnaşan halkary ýarşynda türgenlerimiz jemi 10 medali eýleme başardylar. Olaryň biri altyn, ikisi kömüş, 7-si bolsa brünç medallardyr. Pekim paýhas ummany magtymly Prag ýylyna türgenlerimiziň gadanan üstünlikleri aýratyn ähmetliler. İyileşlemeden beden sepkitleri eýlemekleri Türkmen halkynyň millilidiri. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň tagallalary bilen ýurdumyzda sporty, köpçülikle beden terbiýany ösdürmek boýunça amala aşyrylýan işleriň rowaşlanýanyny äşkär edýär. Suwda pek oynamak boýunça Özbegistanda geçirilen Merkezi Aziýanyň açyk çempionatyna ýurdumyzyň ýygyny topary 3-nji orny eýlep, brünç medalym nasip boldy. Türgenlerimiziň halkary ýarşynda baýrakly ornlary eýlemekleri türkmen sportunyň abyryny artdyrdy. Ýurdumyzyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komisiýasynyň meýnamysy esasynda türgenlerimiziň halkary derejetindäki ýarışlara ýygyda gatnaşmagy üstünlikleri üpjeder.